Salam aýbylak, şu gürüňdeşligi kabul edip geleň üçin köp minnetdarlyk bildirmek isleýän. İlk bilen bizgaça özüňiz arada bir maglumat aýdyp berip bilersiňizmi? Elbette. Salam Döwran, çağıranız için çok sağ olun. Men adım Aýbylak. Men Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň Makmuly ekranyndan Gargala, Gargala. Şu taýda dünýä indim. Kiçik wagtym Türkmenistanyň köp welaýatyna ýaşap gördüm, bilmek gördüm. Ýöne orta bilimimi Aşgabat şäherinde tamamladım. Ondan soň Halkara Türkmenlik Üniversitesi'nde matematika bölümünü okudum ve tamamladım. Onu tamamlandıktan soň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäherinde, New York şäher üniversitesiniň Baruch College diýen ýokary okujagyna statistikadan master derejemi aldım. Eder şu adam şol üniversitede ilmi iş alýan. Gatgoý. Siz Amerikada bir näçe ýyldan bäri ilim alyp öýretiňiz, okugyňyz, tamamladyňyz. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda ilmi bir täsirini gördüňizmi? Ilmi tapawudyny gördüňizmi? Näme tapawudy bar? Aýdyp berýärsiňizmi? Raňy sorak. Elbette iki tarafı var. Hem Türkmenistan'da hem berde iki tarafın o tarafları var. Esası tapawudy, inne berdeki bilim beriş stilinin tapawudy. Berde has köp özbaşlak bolmagyny isleýärler. Edil leksiýa gitmek, tapawudy etmek köp däl. Onuň ýanyndan daşdan hepili ýumuşlar berýärler, taýyatlar berýärler. Esas tapawudy şo, seni özbaşlak almagyny, öz senin kowwatyny görmek isleýärler. Siz haýsy urda okugyňyz tamamladyňyz? Men bakalavr derejemi matematika ugrundan tamamladım. Master derejemi statistika ugrundan. Şol ury saýlamaňyzdaky esas sebäp näme boldy? Aty geçmişe değil. Matematika ugrunu men kiçilikden öwrendim. Men entek çağa wagtym okuw başlamakan doganyň birinji klassda başlapdy, uly doganyň. Şonda akşamları ejim bilen gadet ýazar, öýüşlerini etýärler. Ve şonda iň uly problemasy matematikady. Ve şonda birinciden matematika sözüni halapdym, näme üçin bilemok. İkinciden inne zat bolýanda kıyın sapak olsa men şonu başaraýyn. Şu okuw başlandy da şu kowat bilen başlapdym. Men matematika näme kat diýip başlapdym. Ve hakykatdan hem okuw soň dowam etdigiçe, orta bilim dowam etdigiçe haladym. Matematika soraklaryny çözende men bir hili zat dehin soraw çözýän ýaly gelýärdim ama gatgyply gelýärdi. Ve kowwatim dowam etdi ve şeýdip üniversitede girende matematikany okumagy saýladym. Soň statistikany hem üçin geçdim. Sebebi matematika okamda men biraz amali tarapyny okasym geldi. Has adamlara kömegim ýetjek tarapyny okasym geldi. Şoň üçin men fikrimçe statistika matematiki ilimler arasında en köp amali bilim diýip hasap etýär. Şo sebäplen statistika okudum masterda. Gatgoý. Ýani öz ýurdumyzda atawatanyzda okugyňyz tamamlandyňyzy aýtdyňyz. Şu ýerde tejribeleriňiz arada paýlaşyp bersiňizmi? Elbette. Gowy ütgoşup ve gatyl tejribe boldy men üçin Türkmenistanda bakalavr derejemi okumak. Esasy goşanlarynyň biri gowy dostlarym, tanışlarym boldy. Gowy professorlarym boldy. Esasan hem meniň diplom işi ýollaşyň bir professor bardy. Şol menne matematika bolan söýgüni has hem ulatdy. Ve meselem professorum 90 ýaşyna golaýlap gelýärdi. Ve şonda da leksiýa berenne kowwat bilen begenip gözü parlaýar da şondan bir hili diýdim adam ömrü boýunça bir iş etjek bolsa şonu düşünýärler, söýüp gowur etmeli ve şo menne ilmi işe bolan kowwat öğretdi. Bunu goşança. Biram men bilim sistemasyna, bilim ulgamyna ynanýan adam ve meselem bir döwleti ya da bir cemiyeti galkındırmak için, ösürmek için men fikrimçe bilim ulgamy bilen başlamaly pikir etýän, kiçilikden çağalar üniversitet sistemasyna çelli. Ve şol sebäpden bir zady ösürmek isleýän bolsam, ilki bilen şonu gowy tanamaly, näme gowy taraplary bar, näme kemçilikler bar, gowy bilmeli. Ve şoň üçin hem şo bilim ulgamynda Türkmenistanyň şo taýda bilim alanyny üçin içinden özüm gördüm. Özüm o taraflarını gördüm. Näde ösüp bolar taraflaryny synladym. Ve şoň üçin hem uly goşanlarynyň biri şo boldy Türkmenistanda. Gatgoý.
köpi statistika bölümü torpunu bir olur bilmeyen adamlar men özüm bilemo. Doğru mu aytsam? Statistika näme diýip sorasam, statistika bilim arada bir adamlar aýyp beripler. Elbette gatyl sorak. Agyna faqam meselem esasen vatanymyzda statistika eken bilinen o. Ýöne statistika gaty gerekli we gaty möhüm bilimlen biridiň anlayan. Sebäbi statistika näme? Gysgaça tanışdyraýyn birinji. Statistika käbir alımlar matematikan bir bölegi diýerler, käbirler başga bir ilim matematik metodlar ullanýar diýerler. Ýöne näme bolsa da statistika näme diýär? Eksperimentlaryň dizaýny bilen meşgullanýar we şu eksperimentler ýa-da başga datlar edinen soň data informasiýany ýygnanmagy ve ýygnanandan soň şonu analiz etmek ve şu fanlardan, datalardan mani çıkarmak bilen meşgullanýan bir ilim. Şol ýaly bolançynam edil şu wagtky dünýämizde hemme gadany dijital hemme teknologiýa we şoňçynam köp data ýygnanylýar dünýäde hemme ýerde batanmykda daşanýany. Ve şu data ýygnanan soň şonu analiz edip bilmek gaty möhüm. Sebäbi analiz eden soň sen her hil meselede problemam nämedir, meselem nämedir we şonu nädip çözüp biljeňi şonda düşünýän sen şonu analiz edip bilsen. Şon ýanyk men kimçe gaty möhüm bir bilim ulgamy we hem köp adamyň statistika okumany maslahat berýän we gydykly matematika öwrenýän bolsa gydykly bir ilim. Statistika iki bölünýär aslında. Descriptive diýerler, ona ähli bolýar, prosta datany alan soň şonu datada näme görünenligini ýa-da graflary goýýarlar, herkili fatlar, herkili grafallar, datlar etýärler. Descriptive statistik şonu ýa-da alan datany, şu şeýleken, bu beýleken diýip. Bura inferential statistika var. Türkmençesi bilemok, ýöne o näme diýmek inferential? Meselem diýeli, döwlet ýa-da bir puly diýeli milyonlarça adam hakynda bir statistika çykarjak bolýar. Ve köplençem şu milyon adam sen gidip soramak hiç kim etmeýär ýany. Sebäbi gaty köp finansiýa güç gerek, adam gerek. Şoňçynam köplenç şu milyon adamy köplençem şu milyon adamyň içinden 100 ýa-da 40 bin adam saýlanylýar. Ve şol kirjek bir gruppadan ulu grup hakynda netije çykarjak bolýar. Ve şu taýda da inferential statistika içeriýär. Sebäbi sen alıp şu diýeli 100 adamyň içinde 80% şu ketel var eken diýip, sen bütün milyon adamyň içinde şu 80% şu ketel bar diýip bilen o, ýalňyş bolar. Şoňçynam şu taýda her hili ähtimallyk modelleri, statistik modelleri ýeler. O da statistikaň başga bir görüşi. Sözleriňiziň içinde data diýip hem aýtdyňyz. Datany näýe öz dilimizde aýdyp beripler? Datany edil öz dilimizde maglumat diýsegem bolar. Ýöne men diýen statistikadaky data maglumat sanlar şeklinde bolýar. Meselem diýeli ýanky mysallan diýeli şu jemgyýetiň, şu döwletiň näçe prosentindan bir ketel var. Şonu biletmir gelýär, dämi? Indi şonda bir gadet ýer. Adamlardan soraýar ýa-da maglumat alýar, test etýär we sanlar ýazýar. Meselem ketel bar ýok ýa-da soraýar başga bir meselem mysalda diýeli birden 5'e çelli sen Almany ne derecede gowarýan. Meselem sen 3 diýär, şu 3 ýazýar. Onuň bir topar şu maglumat ýygnanylýar, san şeklinde. Şoňa data diýende şonu gödäňiz. Tamam. Şu statistika bölümü bu torp nerelerde iş mümkinçilikleri tapyp bolýar? Atlawy. Ilki bilen men statistikaň durly urlardaky gadyny aýdaýyn. Näde kullanşyny? Ondan şondan görä nähili karýera bolupdylar. Indi statistika gaty hem urda diýen ýaly kullanylýan bir bilim. Sebäbi hem urda ilmi işal, hem urda maglumat data ýygnanylýar. Ve şonu analiz etmek için statistika gerek bolýar. Indi meselem diýeli biznes uruna. Biznes uruna gaty köp statistika kullanylýar, okuyanlar bilýändir. Meselem diýeli bir ýerde kampaniýa bir ýerde täze zada çatmylýar.
başka bir filial ya da başka bir magazin diyelim açalım diyelim. Şunu nerelerde açmalı diyelim. Şuna mesela maglumat yığınlanıp şuna göre açılıyor. Ya da diyelim mesela tədə önüm öndürəcək olayan. Mesela marketingdə giriyor, tədə önüm öndürəcək. Mən şunu haladım deyip öndürüp olanaq da data yığınlamalı, müşterilerin halayan datalarını yığınlamalı. Şuna göre şunu analiz etməyəm statistika idi. Başka nə ki oğullarda ekonomikada qatı kullanılıyor. Hatta ekonomikadaki statistika ekonometrika deyiliyor. O tayda mesela dürlü rahatlama arasındaki bağlanışık köklenç gözleniliyor. Mesela diyelim import ve exportun arasındaki bağlanışık nəmə ya da diyelim per capita income her adamın ortaça girdiği ceti nəçə. Sen gidip her adamda nəçə qadan yani kör olan şunun için statistika içeri giriyor, ifade ediliyor, kullanılıyor ekonomikada da qatı. Başka nerelerde var? Mesela diyelim government, devlet işlerine de qatı kullanılıyor. Mesela adam haklarını gözden tutan kampanyalarda, mesela daha düşünün, qulçuluk, human trafficking, şu adamların alıp sattığı nerelerde oluyor, nerelerde köprek oluyor. Hatta şunun tapmak için statistika qatı kullanılıyor, şu dağıtlarda da. Onun dışından natural ilimler, tabii ilimler diyenimiz, kimya, biyoloji, fizik, astronomiya, onlarda da qatı kullanılıyor. Sebebi hatta biyolojide kullanılan statistika, biyostatistika değil ya. Biyostatistikler qatı köp. Şu an Efatanım Amerika'da qatı köp talep edilen bir iş. Sebebi biyolojide, medisinada köp eksperiment ediliyor. Farma kampanyalarda, derman öndüren kampanyalarda hemişe derman öndüren sana şu qovu deyip berip olanak seni test etmeli. Onun şu maglumat yığınlarıyla analiz etmeli. Şu dağıtlar ediliyor mesela. Onun medisinski başka her hili klinikada eksperiment ediliyor. Onları analiz etmek için biyostatistler ya da statistler gerek oluyor. Olanlarda ulanış mesela astronomiyada mesela diyelim iki tane cismin, astronomik cismin arasındaki distance. Araçayı hataplamak için mesela hiç kim gidip hataplanok. Onun için başka her hili datalar yığınlanıp şunun yanı işlerde de köp kullanılıyor, statistika. Başka ne hili? Hatta balıklı bir kullanışının biri. Bir konferansa katnaşıptım. Konferansada şu tayda bir grupla davet ettiler. Bir topar aydımın, mesela köp dinlenen aydımın şu hafta informasiya kem bilemek notalar olayam ya da ritimler olayam şuları yığınattılar da. İnne statistikada predictive modeling diyen bir dat var. Ona ne diyeyim? Öngden görücülük modeli diyeyim. Geçmişteki informasiya yığınlanıp gelecek hakkında davet edilecek oluyor. Gelecek hakkında bir çaklama edecek oluyor. Mesela şu modeller kullanıp dat saf kurattılar. Ödler ya da noklar da şu modelin şu kompüterde yazıyorlar, şu statistik model sebepli. Maglumatları ödlerine bir tane sağdırıyor. Katı gıdıklı ulanışı değil. Okey. Katı gıdıklı. Biram dat var. Şu an Amerika'da satanın bunu şu an köp öğrenilen machine learning bir var. Ona ne diyeyim? Şu maşine ya da diyelim bir software, bir program var. Sen mesela soraman şunun ödü fikirlenip ödü cevap yaparyalar, programma yazıyorlar. Mesela diyelim şunun bir dağıtlarının biri Natural Language Processing diyelim. Ona ne diyeyim? Adam gürlet bir şey alıp maşine de gürletmek. Onun için mesela iPhone'larda Siri var. Ödü adam yalak cevap veriyor. Şunu mesela nehil ediliyor. Bir topar mesela İngiliz diline ya da başka diline şu dilin bütün dil sözler, datlar öğreniliyor. Şu adamların nehil şu sözler kullanışı öğreniliyor. Ve mesela men deyip söz var ya, şundan sonra köplenç haysi söz veriliyor. Şu datları analiz edip statistik metotlar bilen ondan şu maşin bir söz deysen şundan sonra nehil söz gelmeliğini çaklar. Şu mesela sözler vurup biliyor. Edil adam yalığa edip fikirlenip biliyor. Şöyle orada da statistik modeller qatı köp kullanılıyor. Qatı o, gıdıklı orada da yani. Gıdıklı tema o, qatı gıdıklı. Elbette istatistikanın başka uğurları hem yolları hem vardır. Mesela
akademiki uğur vardır, biram hususi işlerde öz uğur vardır. Şolan tapawutlaryny aýdyp berdiler. Elbette, katılıp sorum. Indi akademik uğurda statistikada ilmi iş alplarmak ne bolýar? Başka tebi ilimlerden tapawutlyqda, tebi ilimlerde eksperimentat edilip bolýar. Edi statistika ve matematik ilimlerde mesela laboratoriyada eksperiment etmek diýen zat ýok. Şoň üçin muny gowaranlara madır, bir hil öğrenenlere madır. Daha doğru ütber, adamı ütleyen, etmek ütleyen işine göre. Statistikada ilmi iş köplenç zat bilen köp kullanılıyor. Statistikada ilmi işte statistiki programmaları var. Mesela SAS, DD, SPSS ya da R deyip şu programmalarda köp işleniliyor, şolar gat köp kullanılıyor. Biraz köprek kağıdın üstüne fikir etmeli, yazmalı, kodmalı falan. Herkeli ihtimallık modeller kullanılıyor, olur çözmek. Şoň üçin biraz hani kompüter maşyny oturmak, kitap maşyny oturmak ýalap bir ilmi iş. Elbette ondaşyndan statistik okudylýar, öwredilýär ýaşlara, o da var yani. Industriyada näçeli işler var, statistika konuda. Statistika talep edilýän iş, hatta Amerikada, mevcut Türkmenistan'da da yakında şeyler olur. Sebebi teknolojiyam ösmek bilen, hususi marketing ösmek bilen statistik okman gerek olur dip kiretýän Türkmenistan'da da. Näçe ýerlerde kullanylýar, ýani marketing research diýilýär. Mesela marketing ilmi işine mesela dadym müşterilerin halayan zatlaryny gözlemek, şu analiz etmek, şol işlerde mesela questionnaire. Mesela köplenç daha doğru edilýändir. Bir yerde diýeli banka gittim. Bir zat etdim, geldim ölen e-mail gelýär. Inni şu bir topar soraýarlar. Mesela halanladyňyz näme, halamadyňyz näme, şonu birden däşeçelli, nä derejede haladyňyz zat diýip şonu ýana. Görsen adamyňyz gowy hyzmat etdimi size? Edilir. Mesela şonu dizayn etmek, olan statistika etýär, soň şonu ýene datany analiz etmegen şonda da kullanılýar statistika. Şoň üçin data analist diýerler berde. Şu data analistik etýär. Biram edil şu wagt texnologiya industriýasynda gaty in-demand, gaty talep edilýän işlerin biri data scientist diýilýär. Olan data alym bolýan, Türkmençe geçiremizde maglumat alymy diýelim onu. Ol data analistden tapawutlyqda biraz köp programmerlama kullanylýar. Şoň üçin mesela matematikany, kompüter programmerlaman, kodlamanyň gowaryan adamlar üçin gaty gowy iş girdiýdim. Gaty gowy, sebebi Kaliforniyada, Silicon Valley'da gaty köp edilýär. Onuň esas etýän işler näme? Data scientistlar. Olarda internetin üstü bilen edilýän için programmalar atlar terabayt data ýygnaylar. Gaty ulu datalar ýygnanýar. Ve şu datany nädip ýygnamaly, nädip nirede saklamaly, şoň şu ulu datany nädip analiz etmeli, şu ulu data nähili soraglar soramaly. Ýani sanlara seredip sorag ina saňa dip gelmeýär, sen nähili soramalygyny bilmeli. Elbette. Şu datalar edilýär. Biram şol uğurda Python dip programmerlama dili var, şol gaty kullanylýar, R bilen Python. C++ adam kullanılýar. Diýjek bolýanym, şol uğurda teknologiýa industriýasyny programmerlamany, statistikany, matematikany gowaryan adamlar üçin gaty gowy karyera dip kiretýär. Biram data jurnalistlik diýen karyera çykdy. Ony mesela hem matematikany gowaryp hem ýazmany gowaryan adamlar üçin gowy karyera dip kiretýär. Sebebi başga jurnalistlikden tapawuty näme? Berde zat edilýär. Mesela Amerikada satanın halka açık database'lar bolýar. Nähili her hili mesela New York şäheri hakynda her hili data var. Mesela nirde haýsy milletden adam köp ýaşaýar. Ýa-da diýeli okuwlar hakynda şu New York'un içinde nirde nähili okuw var, şu okuwlar hakynda her hili data bolýar. Mesela bu toran diýeli bu toran okuwçylaryň ortaça GPA ýa-da ortaça SAT skore bahatı nähili. Şoň ýany bir topar data bolýar, halka açyk datalar ve data jurnalistler şu datalary gözläp, şu taýdan her hili gyzykly maglumat alyp ve şu hakda ýazmak bilen meşgullanýar. O da gaty gyzykly zat. Siziň baglanşyňyz nähili, ýanky bu aýdan dilleriňiz arada, ýanky informasiýa, teknologiýa bilen baglanşykly aratnaşyňyz nähili? Gaty sorum. Men
Esasen hem meni tak data science yani data alımçılığı edip görmedim yani datalarını yani meni esafi data analistler artık statistik programları kullanılıyor. SAS, SPSS, R yani edir şu vakt men Python'u kullanıyan bir yani men kullanıyanın köplenç şu R bilen Python edir şu vaktça. Yani gerçekten efik olsa benim başka programlama dillerini öğrenmek niyetim var. Yani esafi yani maslahatım şu statistik alanında olacak olsalar, bir endüstriyede olacak olsalar, dokman Python, R kullanmaklarını, öğrenmeklerini maslahat veriyor. Bir data yığınamak için Hadoop, SQL ya da SQL diyen programlar var. Onlar ben bilemek yani şu programlarım, datalarım öğretilip atfa olabilir. Başka ne hili kadıklı statistik kullanılacak. Yankı değişimyalık her hili hükümet işlerine de, government işlerine de işler biliyorlar. Bir misal vereyim, mesela diyelim, berde presidential campaign değil, mesela prezidentler sayılarına ömründen vaat edilenler. Mesela şu prezident yeneceğini çak etiyat değil, ne ediliyor? Data yayınlanılıyor, statistikler etiyat, data analiz ediliyor. Şöyle uğurlarda da kullanılıyor ve geçen yıl görüşme diyalog yanlıştılar. Statistikler hemişe de doğruydu nok. Statistikada ne var? Ne verililiği gödemini tutup gelecek var da çak etmeler yöretmek var. Ve şu sebepten yanlışlar bulup biliyor. Ve mesela statistikler aydınlı 100% şu olur deyip aydınlıklar hemişe. Şunun için mesela bir statistika jurnallarda, gazetelerde okanlıkta şunun için dağıt olmalı. Şu doğrumuş deyip kabul edilmeliler. Veya statistikler öyle hiç kaçan 100%, 100% şu bolya demeye. Onlar mesela bizim statistikler yani daha 90% ya da 95% değil yani. Şunun için statistika okulanlar gönden şu doğru değilmeliler. Okamda şunun için pavardar oluyor okamalı her bir statistik okulanlar. Bu statistika var da o bir fraza, o var yani bir sözüm var. John Kay'deki bir statistim meşhur sözü. Statistika var da imhalayan dadım diye her kimin bahçesinde oynarlayan diye. Çınlara benim imhalayan dadım. Ben statistika bilimi alansam, statistika derecen olansam, sen itleyen uğrunda işler var yani. Sen cemiyetçilik imhalayan olsan, sen gidip hükümet işlerine ya da şolugurda işleyen başka hususi kârhanalarda işler bilen, fenniyeli statistika bilimi alım yani laboratuvara şun yanak environmental şu laboratuvara içinde işlerine geldiğinde biyostatistikler, biostatistika etken adamlar toplam şun yanak işlerde işleyerler. Fenniyeli statistika almalansam men teknoloji uğruna işlerine geldiysem yan kaydışımyalı data scientistler var. İttiyan anarda işte böyle. Business uğruna işlerine geldiysem business uğruna katkı statistika işi. Diyecek olanım statistika almayı hiç kime yolla koymaya da sen istesen almayı şamark portfolyo hususi yerlerde, endüstriyede de vatandaş köp iş takılıyor. Şu almayı tecrübelerinizin dışına çıkıp durmuşunuzu edinen bir tecrübelerinizi paylaşıp verdiniz mi? Yadınıza düşen her neyme orada? Öyle. Mesela New York şehrinde öğrenen vaklamanın biri. Mesela New York'ta köp milletler yaşayan yeri, köp dinden, her hili dertlesurdan, külturadan, medeniyetten, milletten gelen adamdan yaşayan yeri. Ve New York'ta sinan adım her kim ağlı birlikte yaşayan, yani şol bir vaktim ödünde de her kim öz dertlesuruna bağlı yaşayan. Ve şunda dikkat ettim, başka öz milletimden başka yerde yaşasam, öz dertlesurdan bağlı olup yaşayıp, bolyan kendim. Şuna göre getirdim ve katık oldu zaten. Hem öz dertlesurlarına bağlı yaşayan, hem başkalarını öğreyen, olan durmuşunu öğrenen. Şu sebepten Amerika'da New York şehrinde yaşandı. Şu en ulu koşunatlarının biri dikkat etken, bana tercih eden laflarından biri. Katı orta mektep okan dövrünüzde haysi sapak mualliminizi sağlayadınız? Sebebi neydi? Orta mektep okamda men esasanam tabiiy bilimleri, matematik öğrendim, biyologiyan katı öğrendim, balık bilimleri, matematik elbette öğrendim. Şunun için şu sapaklara has yakındım yani muallimlerimden öğrendim. Yani esası bir
kiçilikten radım var. Her kimde boşyalı vatan köyörlük ve dilimizi öğrenesim geliyen edebiyatımda, tarihimde öğrenesim geliydi. Şoma plusam bir edebiyat muallimiz vardı, Gatvo muallim ve öz öğreten adını Boğaz öğreten bellidir. Şol sebepten şonun ulaştırması bilen men biraz Türkmendili ve edebiyatı bilen qiziqlandım. Hatta bir yıl devlet olimpiyadalarında Türkmen dilinden qatnaşıptım. Ondan Gatvo tecrübe oldu. Türkmen edebiyatından qatqırtaq öğrendim. Edebiyatı öğrenemde ben tarihten öğrendim, geçmişini öğrendim. Esasen şu 20. asır avtorların eserlerini okumana öğrendim. Sebep SSR dövründe Türkmenistan yaşayışı, milletin, halkın yaşayışıyla ilgili şu sebepten şu daktarımı öğrendim. Demek bizim tarihimizden, edebiyatımızdan qovul yani. Elbette. Qovul yani diyecekler yani bilesim geliyor. Öğrenesim geliyor, qıdıqlı geliyor. Doğru. Şu yolları gowy adımlar adımsınız, gowy bir yerlere gelipsiniz. Sizin ýaly bolmak isleýän, sizin ýaly şu adımları ýatmak isleýän, sizin ýaly şu magistratura okumak isleýän ýaşlar bardyr. Şu yollara näde geldiňiz ýa-da şolara bolan maksatlaryňyz barmy? Elbette, o soru. İlki bilen her kim şu maslahat beretmeli. Köp berilýän zat. Adamlar her dik geçýär bolan gatym ýokun zat men fikirçe. Näme isleýän bolsam şonu etmelim diýen. Adam bütün ömrüni bir adet geçirecek bolsa şonu gowur etmeli ve gowur eden zadyny gowur diýen. Şoň üçin nähili arzulary bar bolsa şonu etjek bolmaklaryny maslahat berýän. Ve ay bu bolmaz diýmesinler. Sebebi islesen hep ýyly ýol tapyp bolýar. Esasen hem Amerikada bilim almak için iň möhüm zat kompýuter başyna geçip internetden gözlemeli, nerden nähili okuwa sebebi kim bilýär bir yerlerden stipendiýaly okuw tapyp bolýar, ardanrak yer tapyp bolýar ýa-da sen halayan bölümün bardyr şo taýda bu gözlemeklerini maslahat berýär. İkinciden hem indika bir gerekli zatlar var. Berde esasen Türkmenistanyň bakalar derejesini alıp berek magistratura ýa-da doktorantura gelmek isleýänler üçin gerekli zatlary bir sana aýdaýyn. Elbette egzamenler var. TOEFL var, onlar her kim bilýänler. Bir GRE dip bir egzamin var. O da matematika bilen ingliz dili. Şol egzamenler almaly. Biznes okuwyny okumak isleýänler üçin GMAT dip bir egzamin var. Şonu almaly, iň esasy. Onun daşyndan berde gatkyp referensler. Sana güwänleşip biljek professorlardan hat isleýärler. Ýöne diýen sagam kagydda hat kan kabul edilenler. Kepilnama diýip bilersiniz? Ýa-da ondan daşgarynym professorlardan, sen tanayan akademiklerden kepilnama isleýärler. Şoň üçin 2 ýa-da 3 tane on ýana kepilnama bererek. Onda şundan başga nähili? Berde esasen doktorantura çek bolsam, ilmi iş geçmişine gatyp öwrýärler. Şoň üçin okuwlaryny gutarmakka bir professorlar bilen işleşmeklerini maslahat berýän. Şo näme urda doktorantura deslerlerse, şo professorlaryň işleşip makala çap edip bolýan bolsa makala, ilmi makala çap etmeklerini biram gowy edip okuw hakynda informasiýa gözler bilmeklerini esasen doktorantura tapşyrýan bolsalar öňünden professorlar bilen e-mail ýa-da gürleşip görmeklerini hem maslahat berýän. O insanda da ýene de ýankaýşym isleýän bolsaňyz edin diýip maslahat berýän, ýani arzular. Evet, isleýän ugrunda gitmeýän maslahat berýän. Bu maslahat sağ ol. Indi şu an dowam edip gelýäňiz, ýene de dowam etmeyi planlaýansyňyz elbetde. Gelecekde näme etmek isleýäňiz, nähili planlaryňyz, proýektlaryňyz bar? Sonra men ödüm hem doktoranturam edip nesip bolsa akademiýa içinde ilmi iş alyp barmak isleýän. Näme urda ilmi iş alyp barmak isleýän? Men has hem statistikanyň medisinada, psixologiyada we bilim urgamyna ullanşyny bilen gyzyklanýan. Sebebi ýene de aýdyşymýaly, men öz bilimim bilen, ilmim bilen nirde iň köp peýda boljak bolsa şonu desmeli we şol ugurlaryňa ýankaýdan şo medisinadaky zatlary, ilmi işleri statistika tarapyndan kömek edilmeli. Psikologiyada edil şonu ýana gaty mümkin diýip pikirletýän, birim bilim urgamy elbetde. Şol ugurlarda statistikany ullanyp şol ugurlarda ilmi iş alyp barýan.
Yaxşı oyun. Ekipa'da gelecekte işlerinde kesinlikle yani go yerlere gelirsin, go işler amala aşırarsın deyip umid ediyorum. Sizden tamamı sonyalayım. Gelen için köp sağ ol, minnettarlık bildirmek istiyorum. Çağırmanız için köp sağ olun. Benim boşatım eləyər. Sizin etýän işiniňizde gaty mümkinligine inanýan. Şoň üçin başga okayan, ilmi iş etýän adamlar görmeklerinin mümkinligine inanýan. Size de etýäniniz için sağ olun. Siz sağ olun, sağ olun.